11 yanvarda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilyas Gurbanoğlu Berdimuhammedow Mary welaýatyna iş saparyny amala aşyryp, şol ýerde iş maslahatyny geçirdi. Welaýatyň häkiminiň häkimiň bilim medeniýet algyryş we sport boýunça ornatarynyň gatnaşmagyny iş maslahatyna welaýaty durmuş ykdysadydan ösürmegiň we sebitiň oba hojuluk ulgamyny, häzirki zamanyň ösen tehnologiýalaryny sany ulgamy ornaşdyrmak bilen baglanşyk meseleler aralyk maslahatlaşyldy. Yerlen milletçi ýagdaýyny gowlandyrmak, topragyň hasylygyny artdyrmak, paýtanyň we bugdaýyň öndürilýän meçörlerini ýokarlandyrmak, şolar wagtyň özünde önümçilik we durmuş maksatly binalan guruluşyny ýigderli gözegçilikde saklamak meseleleri iş maslahatyna garalan esasy ugurlar boldy. Gahrman arkadamyz häzirki döwürde ekrançylyk meýdanlaryna alyp barýan işleň agrotehnika kadalara laýyk derejede ýoly goýulmagy, ýurdumyzyň dokmy senatynyň esasy çeňmal binýady bolup durýan paýtadan alynýan hasylyň ýokarlandyrmagy, bugurda welaýat häkimliginiň etraplar bilen ysnaşykly iş alyp barmagynyň wajypdygy barada birnäçe öwt ünnewler berdi. Soňky ýyllarda ötüp gelýän ýaş nesiliň watan söýjülük we zähmetseýörlük hem paýhasly pederlerimiziň asly ýürelgler esasynda terbiýelenmegi netijesinde önümçilik bilen meşgullanýan ýaşlaryň sany ýygderli artýar. Gahrman arkadamyz häzirki döwürde halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy üçin ähmiýetli bolan çäreleň ýygderli gurulmak babatda degerli maslahatlaryny aýtdy. Munyň özü halkymyzyň agdy berligini we bütewlüğini puwtalandyrmaga gönükdirlendir. Şu ýyl ýurdumyzda akyllar şahir Magtymly Pragynyň 300 ýyllyk ýubileýi giňden däwralandyrlar. Oň şäklerini Bek şahiriň ömrü we dörejligi bilen baglanşykly ýaşlaryň arasynda dürli bäslik bilen geçirmeniň wajypdygyny belläp, alim arkadamyz ýurdumyzyň halipa ýazyjy şahirleriň seper dörejligi gowy beren ýaşlar bilen duşuklarynyň gurulmagynyň maksady laýyk boljakdygyny öňe çekdi. Şolar wagtyň özünde metbugat serişdelerini, tele we radio ýylimlerde Magtymly Pragynyň 300 ýyllygy münasibetli habarlaryň taýýarlanmagyna özüne çekici gepleşik bilen gurulmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Mary welaýatynyň ýolbaşlary öz aralaryna gelip gymmatly maslahatlaryny we öwt ünnewlerini beren üçin gahrman arkadamyza hoşallyklaryny beýan etdiler. Şeýle-de olary döwlet tarapyndan berilýän gollawlardan netijeli peýdalanyp, welaýatyň durmuş ykdysadydan ösmegi, sebitiň elatyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýokarlanmagy ugruna ähli zerur taglary etjekdiklerini inandyrdylar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly Ilyas Gurbanoğlu Berdimuhammedow Mary welaýatyna iş saparynyň çäklerini Mary şäheriniň Gurbanoğlu Hajy meçidine bardy. Hajy arkadamyz häzirki wagtda ykdysady kuwatyny hasy artdyrýan ýurdumyzda mähriman halkymyzyň parahat awadan we bagtyar durmuşynyň döwletimiziň rowaçlygynyň bähwidine giň meçörli işleň amala aşyrylýanyny bellidi. Şunda diýarymyzyň şäherleriniň hemem owullarynyň keşini özgörtmek, halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hasam ýokarlandyrmak boýunça ul işler amala aşyrylýar. Şolar wagtyň özünde ýurdumyzyň ähli ýerlerine döwrewat meçitleň gurulmagyna ul öňs berilýär. Meçitde beýik bir bardan ýurdumyzyň awadançylygy, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň dowamaty atarylmagy, gahrman arkadamyzyň başyna başlan beýik maksatlarynyň arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygynda ösünlikli durmuşa geçirmegi dilek edilip aýat doga okully. Munyň özü asyrlar aşyp gelýän milli ýürelgüliň häzirki döwrüň ruhuna kybap derejede dowam etdirilýändiginiň aýdyn beýanyny urildi. Binanyň içi mermer granit daşlary we agajyň gymmat bahaly görnüşleri bilen bedelen, meçidiň bedegine guruhanyň sürelerinden alynan haşamly ýazgylar aýratyn orny ýelýär. Gahrman arkadagyň söhbetdeşlikde ötün geçenler ýatlap sadaka berilse, aýat töwerleri golsa, doga dilekler edilse, pederlerden gelýän dep desurlyň münasip derejede dowam edýändigini görkezýär diýip belledi. Şunda Hajy Gahrman arkadamyz din wekillerini ýüzlenip, ýaş nesilleň watan söýji, edep ekramly, zähmetseýär bolup ýetişmeklerinde ul işleri bitiren mehriban käbesi oglawat ejäniň hemem kabulasy özüniň manyly ömrüni halkyna, mehriban topragyna bagş eden Melkul aganyň belli günleriniň orada aýyna düşýändigini aýtmak bilen olary ýagşylykda ýatlap, olaň belli günleriniň arasynda gelýän anna gününe belli gün sadakasyny bermek baradaky teklifini ýaşullar bilen geňişip görmeklerini haýyş etdi. Munyň özü halkymyzyň gadymdan gelýän maşgaly gymmatlyklaryny we pederlerini goýýan ulu hormatynyň nişanydyr. Öz nowatyna din wekilleri halkymyzyň jany-jan behwitlerine gönükdirilen egert ul işler üçin gahrmany Hajy arkadamyzy we hormatly prezidentimizi uly üstünlikleri arzu etdiler. Soňra gahrman arkadamyz döwlet başlarymyzyň tapşyrygyna laýyklykdy, diňe gorunç häsiýetine eýe bolan hara doktrinasyndan gelip çykýan wezipeliň üstünlikli ýerine ýetilmegi bilen baglanşykly işleň çäklerini hara howay menziliniň işi, bu ýerde bar bolan uçurlaryň we dik uçurlaryň tehnika aýratynlyklary hemem hara uçurmalyň gulluk we durmuş şertleri bilen gyzyklandy.
Türkmenistan'ın prezidenti yurdumuzun yaralawçylarynyň beli serkerde başdy. Goşun generali Serdar Berdimuhammedowyň ýygyderli taýlanmasy netijesinde garaşsyz baky bitirip watanymyzdy howpsuzlyk we asudulygy öpçün etmek, şeýle-de harwuky goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryny binýadyny munun beýle potulandyrmak, olaryň işini kemleşdirmek bilen baglanşykly meseleler döwletimiziň hemişe öz merkezinde saklanýar. Bu barada aýtmak bilen gahrman arka dagymyz beýtaraplyk, dostlyk we hoşniýetli goňşuçylyk siýasatyna agrarly watanymyzyň diňe goranç ýetine eýe bolan har doktrinasynyň gelip çykýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň wajypdygyny özü çekdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Dikçorda Garawum sahrasynyň jümmüşinde gerleşýän welaýatyň Murgap etrafynyň mallarçylyk hojulugynyň öýre meýdanlaryna geldi. Käriniçi Çopon Ataýew özüniň ogly hemem agtygy bilen gahrman arka dagymyzy mehirli garşyladylar. Türkmen halkynyň milli lideri aqwalyny asly işe baglan Çopon bilen hal ahwal soraşdy. Olaryň alyp barýan işleri dowrlyň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Käriniçi Çopon döwlet tarapyndan mallarlaryň işe olaň durmuşy barada ýygyderli alada edilýän üçin hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hemem gahrman arka dagymyza ähli mallarlaryň adynyň hoşallyk bildirdi. Şeýle-de ol sürüsinde 550-den gowrak dowruň bardygyny, olaň dokuwy ýyly gyşladylýanyny bellidi. Gahrman arka dagymyz Çoponyň işi durmuşy bilen içgin gyzyklanyp, käriniçilik usulynyň aýry tynyklary bilen tanışdy. Käriniçi Çopon özüniň 25 ýyldan bäri çoponçylyk edýändigini, her ýyla dowrlardan sagdyn, owluk guzulary alýanyny we şeýleliklen maşgalasynyň awadançylygyny ýokarlanýanyny uly buýsanç bilen aýtdy. Häzirki döwürde ýurdumyzda azyk bolçulugynyň öpçün edilmeginiň wajyp wezipe hökmüne kesgitlenendigini belläp, gahrman arka dagymyz türkmen ýylyna çöregi aýratyn mukaddeslik hökmüne garalýanyny bellidi. Çörek durmuşyň gönüzligi, ýaşaýyşyň binýady. Hut şonuň üçin hem ýurdumyzda çörek we çörek önümleriniň bolçulugyna aýratyn ähmiýet berilýär. Mallarçylygyň milli ýöreliglerini özü çekip alym arka dagymyz sahra ýerlerine duýa malyny aýratyn gadyr goýulýanyny, oň ýöňüniň, etiniň, süýdüniň, çalynyň we agyranyň insan saglygy üçin tenek hardygyny bellidi. Hut şonuň üçin hem duýa maly, dünýä maly diýen paýhasly jümläni döredeni halkymyzyň durmuşynda duýa malyna möhüm orun berilýär. Paýhasly pederlerimiz goýun bakmaň, olary köpeltmeň öz boşly usullaryny oýlap tapapdyrlar. Bu usul häzirki döwürde münasip derejede ösdürilýär. Gahrman arka dagymyz ata kesbi ogly halal diýen asly ýöreliginiň dowam etdirmeginiň uly buýsançlygyny bellep, çoponlar maşgalasyna munun bilegem üstünlük arzu etdi. Şeýle-de goýun etinden taýarlanan gowurdogy sahra şertlerine tapylgysyz iýmit hökmüne ikrar eden halkymyz gowurdogy çöregi mukaddeslik sahypdyr. Bular barada aýtmak bilen gahrman arka dagymyz çöregiň alys ýoly ugraýan adama ýoldaş bolýanyny barada pederlerimiziň aýdan mysallaryny görüň berdi. Türkmen halkynyň milli lideri çoponçylygyň hormatly kärdigini, oň maşgala rysgyl getirýändigini bellep, häzirki döwürde hormatly prezidentimiziň ýygyderli üns bermek netijesinde o hojulyk pudunyň sazlyşly ötüş ýoluna düşendigini aýtdy. Käriniçi Çopon Ataýew Çopon goşuna gelip hal ahwal soraşanyny, çoponçylyk işilen gyzyklanan üçin gahrman arka dagymyza hoşallyk bildirdi we öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirme ugruna munun bilegem zerur tagyllary etjekdigini inandyrdy. Soňra Ataýewiň agtygy gahrman arka dagymyzyň pähim paýhas ummany magtym uly pragy atly goşgusyny okap berdi. Daýhanlyň we mallarlaryň ýurdumyzda azyk bolçulugyny öpçün edilmegine münasip goşunt goşmaklary ugruna döwlet tarapyndan ähli zerur işleň munun bilegem ýerine ýetiriljekdigini bellep, gahrman arka dagymyz käriniçi Çopony alyp barýan işlerine uly üstünlikleri, maşgala awadançylygyny arzu etdi. Soňra türkmen halkynyň milli lideri Çopon maşgalasyna hormatly prezidentimiziň adyndan ýürüýte sowgatlary gowşurdy. Şeýle-de gahrman arka dagymyz çoponlar maşgalasynyň haýşy boýunça olar bilen ýadygärlik surata düşdi. Çopon ýene bergede hoşallyk bildirip, gahrman arka dagymyzdan sowgatlary iýereni üçin hormatly prezidentimize sag bolsunlaryny ýetirmegini haýyş etdiler. Gahrman arka dagymyz çoponyň alyp barýan işlerine ýene de bergedek üstünlük arzu edip, Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň guruluşy tamamlaýjy tapgyrda alyp barýan Aşgabat mary böleginiň guruluşynyň dowam edýän ýerine ugrady. Garawum sahrasynyň ker paslyň aýratynyna görä öz boşly tebigy gözelliginiň bardygyny bellemek gerek. Ak alaňlar, sahra giňişligindäki takyrlar we bahar aýlaryna köpegişli ösümlikler türkmen sahrasynyň häsiýetli aýratynlyklarynyň biridir. Munyň özü sahawatly türkmen topragynyň her bir künjeginiň amatly ýaşaýyş, ekrançylygy, dowurdarçylygy ösürmek üçin oňuly şertleri özüne jemleýändigini görkezýär. Çöl ösümlikleri türkmen tebigatynyň berekede baýdygynyň aýdyn nyşany bolup, olar
sehra genişliklerinin özü boşly bedegidir. Garagumyň gaýtalanmajak gözelligdir. Dünýä çölleriniň hatarına, garagum sehratyna möhüm ornuň degişlidigini halkara ylmy jemgyýetçiligi ikrar etdi. Munyň özü ýurdumyzyň sehratynyň öz boşly tebigy aýratynlyklara eýediginiň we oň ekologiýa derejesiniň ýokary halkara görkezlerine laýyk gelýändiginiň aýdyň beýanydyr. Garagum sehratynyň öz boşly tebigy aýratynlyklary bolup, oň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň gorulmagyny döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa biri-birine çalamdaş alaňlardan awary sehranyň ýokary ekologiýa derejesine eýe bolmagy şertlendirýär. Ýeri gelende aýsak, garagum sehratynyň çägi boýunça Amul Hadary halkara awtoralysynyň geçirilendigini bellemek gerek. Munyň özü sehra giňişlikleriniň halkara ähmiýetli çäreleri guramakda möhüm ähmiýetiniň bardygynyň nowatda gysutnamasydyr. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gurban Oğlu Berdimuhammedow halkara ähmiýetli ýoluň gurulşyna işleýän ýol gurulşykçylary bilen gurrundaş bolup, olaň iş şertleri bilen gyzyklandy. Ýol gurulşyk inženeri Ýowşanow Aşgabat Türkmenawat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň başlanýy böleginde de işländiklerini, häzir bolsa bu ýoluň Aşgabat mary böleginde zähmet çekmek bagtynyň meýseri edenligini gurrun berdi. Häzirki döwürde döwlet tarapyndan edikderli gollaw berilmegi netijesinde gurulşyk işleriniň tamamlaýjy tapgyry ýokary depkinlerde dowam edýär. Gahrman arkadamyz bu maglumatlaryň ören gowy görkezdigini bellep, gurulşykçylary gazanýan üstünlikleri bilen gutlady. Hemem olaň bu gurda toplanan iş tejribeleri ýol gurulşynyň aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Gahrman arkadamyz ýol gurmagyň, köprü gurmagyň, bina galdyrmagyň Türkmen eline sogaýyş hasaplanýanlygyny bellep, gurulşykçy bolup gol beren kärinen rathal bereket tapmagyň döwletlikden nişanyny öz çekdi. Şeýle-de bu ýerde ulanylýan tehnikalaryň aýratynlyklary ýol gurmagyň beýleki gurulşyk işlerine tapawudy bilen gyzyklandy. Hünärmen ýol gurulşyny kemil tehnikalaryň önürjiligini, olaň kuwatyny aýratyn bel baglanylýanlygyny, tehnikalaryň bökdüşde işledilmeginiň möhüm şert bolup durýanlygyny belledi. O ýurdumyzda telekeçilik başlanýyşlarynyň giň gollawy eýe bolýanlygy üçin hormatly prezidentimiz Hemem Gahrman arkadamyz ýol gurulşykçylygyň adynyň hoşallyk bildirdi. Ýol gurulşykçylary Gahrman arkadamyz öz aralaryna gelip hal ýagdaýlary alyp barýan işleri bilen gyzyklananyň üçin hoşallyk bildirdiler. O özleri bilen ýadygarlyk suraty düşmegini haýyş etdiler. Soňra halk maslahatynyň başlygy Gurban Oğlu Berdimuhammedow hormatly prezidentimiziň adynyň sowgatlary gowşurdy. Ýol gurulşykçylary Gahrman arkadamyzdan her bir işte görüle bolýanlygy, netijeli işlemek ugruny giň mümkinçiliklerini döredilýäni üçin arkadaly Gahrman serdarymyza sag bolsunlaryny getirmegini haýyş etdiler. Türkmen halkynyň milli lideri täze ýoluň ýol belgileriniň döwrewap bolmagy, uluglaň hereketini gözewçiligi alýan ulgamyň sazyşly işiniň ýolu goýulmagy bilen baglanşyk meseleleň hemişe gözewçilikde saklanmalygyny bellep, bu wagtda degişli ýol başlary birnäçe maslahatlaryny berdi. Gahrman arkadamyz ýol gurulşykçylary alyp barýan işlerini munun beýlegim üstünlikleri arzu edip, bu ýerden ugrady.